Geldim ey. Bagaž aç. Ýör şol Ýör. hawa. Hey, haçandan bäri arzuwlap ýörün o Al oglanlar. Ýörüň onda. E, Nirä barýaň? Sen oklaýna ho. Gel ha bäri. Gelsene. Ay gurtçuk alsana gurtçugy. Bravo. Ay gele diýen sen. Gel bäri. Sen gyzy. O çeňňeňi goý. He. Ne? Al. O takkaşda surat al bizi. Ya balyk nereden çykdy? Sen o takkaşda alsana suraty. O nereden çykdy? Ay geçdi alayda can olsun. Ay nereden çıkdı bolýar? Işiň bolmaz, alsana al. Surata düşjek bolýar. Bar sen. Dowdanam nereden çykdy balyk? E, magazinden aldyk ho, magazinden. Dükandan aldyk ho. Satyn aldyňyzmy? Aldyň dämi? Hawa. Ya ýörün solyň da. Ýok, how, ýör gitdik. Ey duran nirä gitdik? Ho, nirä gitdik? Oturyşyga. Nirä oturyşyga? Oturuş, oham şähere oturuş. Oý, sura. Bak, ne? Ýok, ho bar. Ýok, ýür. Ey duran o bal tutmajak bolsa onda bäri sen çyk getirýäňmi meni? Ay, ay öýde habardan görkezmeli, ha surata düşüp görkezmeli. Ine balykda bizde. Düşündiňmi indi? Hawa. Indi oturyşyga ýür.